Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. 152-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-lenji ýylynyň mehr aýynyň 26-njy güni we şu forum Gamary aýlardan-da 1445-nji ýylynyň Rebius-Sani aýynyň ikilenji güni Milady ýylynda 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň on sekizinji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym, daş-töwerekdäki ýagdaýlardan-a habarymyz bar. Hasam has-da şu Gürrüň Felestiniň üstüne, Beýtul Mukaddesiň üstüne. Elimizden ýol bagly bolanlygy derekli aýratyn bir iş gelibilmändir. Ýöne azyndan az şoňa ökünç edip, gynanyp, daş-töweregimizdäkilere şol täzäki ýagdaýlary düşündirip, ýehudileri tanytmaklyk, Yslam hakyky dinine şolara owal näme-näme ýagşylyk edilipdir, ola näme ýamanlyk edilipdir, şolary bildirip, internetiň üstünden, fezaýy mejazyda, hakyky bärde il arasynda ýaşap ýören wagtymyzda, şo biziň her gaýsymyza bir ulakam bir borç, ulakam bir wezipe. Mümkin ulakan zatda näme hili oňkaý bitin musulmançylykda şu musulmanlaň ýagdaýlaryna doga etmeklik. Iki zada bahylçylyk etmeli däl diýýär. Şonuň üçin iki zada bahylçylyk etseň, özüňe zerer ýetýär. Özüň sogapdan galýarsyň. Biri doga etmeklik, biri-de niýet etmeklik. Allah teberek we taala şu wagt Kuranda bize açyk aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, Kunu ensarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň diýip. Hudaý Tagala özi agdarjak bolsa, düňderjek bolsa, dolajak bolsa, düzeltjek bolsa, bozjak bolsa her bir zada ygtyýary bar. O näme etjek bolsa, Fealun lima yurid. Emma bu dünýede Hudaý Tagala zalym goýupdyr, mazlum goýupdyr, adyl goýupdyr, garyp goýupdyr, baý goýupdyr, fakyr goýupdyr, mätäç goýupdyr, Gany goýupdyr, barly goýupdyr, ýokly goýupdyr, her kime Hudaý Tagala bir ýagdaý beripdir we şu ýagdaýlar bilen Allah Tagala bizi synap dur, imtihan etýär bizi. Ki baý baýlygy bilen garyplary gözleýärmi ýa gözlänakmy? Garyp garyplygy bilen şo garyp güne şükür etýärmi ýa edenakmy? Zalym zulum edip dur, adyl patyşalar aýa şonuň garşysyna çykýarlarmy ýa çykanaklarmy? Şu arada bizem şi Allah Tagalanyň bendelerinden bir bende, Şoň mülkünde ýaşap gezipýäs. Biziň her gaýsymyza Hudaý Tagala bir ýagdaý beripdir. Her kimde bir ýagdaý bar. Är bolsun, heleý bolsun, ogul bolsun, gyz bolsun, sag bolsun, tökel bolsun, baý bolsun, garyp bolsun, çopan bolsun, çoluk bolsun. Hawa, parh etmeýär. Haýsy bir ýagdaýda Hudaý Tagala bize bir ýagdaý beripdir. Şo ýagdaýda-da Allah Tagala liýebluwekum fima atakum diýipdir. Bizi ýagny şu beren zadymyzda Hudaý seni synajak diýip dur-da. Her kim özüne berlen zatda şol synag bolýar, imtihan bolýar musulman dogan. Ondan bir ulakan synagdaki bitin musulmançylyga her kim elinden gelýän mygdarça ýüzlenip duran zat näme? Allah Tagalaň dinine kömekçi bolmaklyk. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar baýmyň, garypmyň, Sagmyň, sökelmiň, hawa, şamyň, gedamyň diýmäpdir Hudaý Tagala. Iman getiren adamlar diýipdir. Her kim bolsun. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, kunu ansarallah Allanyň dininiň kömekçisi boluň diýýär Hudaý Tagala. Näme Hudaý elinden gelýär? Älem jahana garşy, bütin musulmançylyga, öz ýaşap beren ýurduňa Öz ýaşap gelen obaňda, öz dogan-gardaşyňda, öz içeri maşgalaňda haýsy bir ýagdaýda din-diýanat ösmeli bolsa we din-diýanata ters zat döremeli bolsa, dörän zatlar ters bolup döräpdir oňa garşy çykmaklyga, ösüp-de barahym miwe bermeklige oňa-da kömekçi bolmaklyga Allah Tagala bize näme diýipdi? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar heleýler erkekler-de diýen zady ýok. Her kim bolsun, iman getiripdirsiň, imanyňa görä, Hudaý Tagalanyň beren zadyna görä synag bar, her kimiň elinden näme gelse, şol mygdar yslamyň hakynda, diniň hakynda, Kuranyň hakynda, şerigatyň hakynda biziň wezipämiz bar. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, kunu ensarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň diýýär. Allataň dininiň kömekçisi bolmaklyk her mugda elinden gelýär. Fezaý mejazy internetiň üstündenmi, hakykyň üstündenmi, malyň bilenmi, janyň bilenmi, ganyň bilenmi, diliň bilenmi, gadamyň bilenmi, galamyň bilenmi, haýsy bir ýagdaýda. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, erkekler, zenanlar, kunu ensarallah, Allanyň dininiň kömekçisi boluň. Kema kale Isa ibnu Merýeme lil hawarin hemçinaniki Isa Merýemiň ogly öz ýaranlaryna aýtdy, Men ensari ilallah, kim Allaň ýoluna kömekçi boljak diýip, Isa pygamber şu öz wagtynda oňa garşy duran kafirler, munafyklarda gorkupdy şo suratynda şolardan kömek isledi, kimden öz ýaranlaryndan Kema kale Isa ibnu Merýem hem çynanyki Isa Merýemiň ogly aýtdy lil hawarin öz ýaranlaryna, Men ensari ilallah, Allaň ýoluna kim maňa kömekçi boljak diýip aýdanda, kalel hawariýun şonuň ýaranlary aýtdy diýýär, Nahnu ensarullah, biz Allaň dininiň kömekçisi diýdiler diýýär şol. Indi o taýda Isa pygamber aleýhissalatu wessalam, Isa ruhullah, Ha. Isa aleýhissalam aýdypdyr, Men ensary ilallah, Allaň dinine kim kömekçi boljak diýende, şonda Isa aleýhissalam el galdyrypda, Isa aleýhissalam ýaranlary el galdyrypda, biz kömekçi diýip aýdypdyr şolar. Emma bu günki gün biziň öz musulmançylygymyzda, aý, özüň gowy bolsaň bolar, halk bilen näme işiň bolsun diýip berelle bar, bilýäňmi? Hudaý Tagala näme diýipdi? Isa pygamber bolýar diýelle bar, biz kömekçi diýipdirler. Biz Hudaý Tagala dur biziň özümiz aýdyp dur. Biz näme diýýäs? Eý, ganymat bolsa bolar, halk bilen näme işiň bar diýip. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Isa pygamber öz ýaranlaryna, öz daş-töweregindäkilere, Men ensary ilallah, diniň ýolunda kömekçi boluň, kim kömekçi boljak maňa diýende, bir jamaat ki şoňa hawari diýende, Nahnu ensarullah, ýa Isa ruhallah, biz Allaň dininiň ýolunda saňa kömekçi, mal gerekmi, jan gerekmi, wagt gerekmi, galam gerekmi, Gadam gerekmi? Ýa muny Isa Ruhullah, näme gerek? Bizde näme bar? Nahnu ansarullah. Biz Allaň dininiň kömekçisi diýipdir şolar musulman doganlar. Emma musulmançylyk gynansakda La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmän aýdanlygy derekli. Namaz okuyanda düşünmän okymýar, okaýanlygy derekli. Kuran okuyanda Kuran düşünmän okaýan derekli. Näme diýipdi? Aý, özüň ganymat bolar. Halk bilen näme işiň bar diýýär. Halyk maňa saňa aýdypdy, halk bilen işiň bolsun diýip. Halkyň, halk kim? Hudaý Tagalanyň bendeleri. Hadysda syrahaten gelýär. Hadysda syrahaten gelýär. Ki Allah Tagalanyň ýaradanlary Allah Tagalanyň oglan-uşagynyň menziletinde diýipdir. Al halku aýalullah diýilýär. Hudaý Tagala şu ýaradan mahluklary bar, ki hasdan has şoňdan ynsanlar bar, jynlar bar. Al halku aýalullah, Allah Tagalanyň şu ýaradanlary eýni Hudaý Tagalanyň oglan-uşagynyň menziletinde, ýöne bila teşbih, bul Hudaý Tagalada oglan-uşaklyk ýok. Ýöne şu biz öz zenanamyz bar, gyzymyz bar, oglumyz bar, daş-töweregimizde oglan-uşagymyz bar. Şolar nagadar gawy bolýar, şolaň iýmeden, içmeden, geýmeden, ýatmadan, turmadan, Atdan, abraýdan, il arasynda milletden kemsizlik etmejek bolup, şo önüp-ösenini gözläp, şoň hor bolmasyny gözläp, şoň hor bolmaslygyny gözläp, ho görseň öňünden öýüni salyp berip, ýene bir zat edip berip, oň manahym gelin bolmadan öňçä, gyzlygyndan şu wagtdan şoň manahym ýaň galyň zatlaryny ýene bir zatdan dogrulaşdyryp, nagadar ha şoň yzynda manahymyz ýörtýäs, kösenýäs, Hudaý tebarek we taalaň pygamberi näme diýýär, El-halku aýalullah diýýär. Şu Allatagalaň hemme ýaradanlary äýni Allatagalanyň oglan-uşagynyň menziletinde diýipdir we aňrybaş Hudaýtagala ýakyn bende kim diýýär, ol bendeleri ki, şu Hudaýtagalanyň ýaradanlaryna, mahluklaryna, şu oglan-uşagyň hökmünde goýupdyr bizleri bir-birimize şolara ýagşylyk etýän diýipdir musulman doganlar. Onsoň şu taýdan ýani biz Duýgymyz dogrulanmaly, pikir dogrulanmaly. Pikir dogrulanmasa, amal dogrulanmaýar. Amal dogrulanmasa, iman dogrulanmaýar. Iman dogrulansa, amal-da dogrulanýar, pikir-de dogrulanýar, hemme zat-da dogrulanýar musulman doganlar. Oňagan şu günki gün bolup duran ýagdaý gaty bir erbet ýagdaý ýaly. Gaty bir erbet ýagdaý. Musulmançylygyň taryhyny okaýaň, Taryhy däwet we islah diýip Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleýh kitap ýazypdyr. Dört jilt özde. Aslynda ordu, aslynda arabi, ýa urdu ýa urdu arabi dagy bilmedim. Emma farsyda terjime bolugdy. Elhamdülillah men şony başdan aýak başardym görä üç okyp çykdym. We şonda musulmançylyk her wagtda astynda galypdyr, üstünde çykypdyr. Ýamaşa astyn bolupdyr, ýamaşa üstün bolupdyr. Şu günki gün biz öz musulmançylygymyzda biz asyllygy görüp durus. Ýogsam ýüz ýyl mundan owal, ýüz ýyldan aňyrda hökümetimiz barmyşdyk. Hökümeti islamy, döwleti osmany, aňyrrakda döwleti seljugy, şo suratynda bar musulmançylykda döwletimiz barmyşdyk. Bütin älem jahana musulmançylyk at bilen biz hytmat edipdiris. Şo ýahudiler şu günki gün şu bir musulmanlaň gany dökýär. Şo ýahudiler bir wagtda biziň öz musulmançylyk hökümetimizde aňrybaş gawulyk bilen, süýjülik bilen bir barahym ýaşapdy. Indi näme barahym şu suratynda Güzeran geçiren adamlar mahkum bu gün ol hainler kafirler bu gün kunç suratynda musulmanyň ganyny dökýärler ýöne wejdan da bolsa şola şeýtmeli däl musulman doganlar. Onda şu taýdan pikirleň çalyşmaklygy gerek. Duýgulaň çalyşmaklygy gerek. Bir ne üçin ki musulman üýtgemeýär bilýäňmi? Musulman üýtgemeli-de musulman üýtgemeli. Musulman üýtgänok. Aý, gün üýtgeýär. Asman üýtgeýär, dag-dere üýtgeýär. Ýer-ýurt üýtgeýär, şu musulman üýtgänok. Şol bir pikir bilen gepleýär. Näme diýip? Gönezligi dogry däl. Gönezlik, süýtlügi gawy musulmançylyk. Gönezlik dogry däl. E şu olakan gazan bolýar öňde. Olakan gazanda hesap etseň. Hamana 60 kilo, 70 kilo süýt diýip guýupdyrlar şoň içine. Onsoň şoň içine Ony gyzdyrýarlar, gaýnatýarlar, sowutýarlar, eline mylaýym boldum, hawa, bir däne malaga, iki däne malaga öz gerek mukdarça, şoň içine gönezlik diýip baram ýogurt guýýarlar, şo ýogurt guýlanda, onuň üstüne basyrýarlar, on sagat, on iki sagat geçer ýa geçmez, külen öwez bolýar. Başga bir zat bolýar. Depesinde ýag bar, gatlak-gatlak bolup, ajap bir ýogurt bolupdyr. Näme üýtgedipdir? Şo gönezlik üýtgedipdir şony. Ýogsam şo süýt şo durşuna dursa bar-a, porsy adam, ýogurt bolman dursun. Musulmanyň gönezligi biziň gönezligimizde gürrüň bar. Biziň gönezligimiz dogry goýanakla. Ýogsam jymga barýan kän, jamaata barýan kän, metjide barýan kän, namaz okaýan-da az däl nogunda. Kän bar adamlar bar. Emma şo metjide barýanlar, Jamaata barýanlar, hüjrä barýanlar, ahunly molla söhbetdeş bolýanlar şola üýtgänak, şola pygambere meňzänak, şolaň aýallarynyň hijaby dogrulananak, şola günäden el çekenak, gybatdan el çekenak, töhmetden el çekenak. Näme diýip? Gönezlik dogry diýýär. Gönezlik näme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeklik. Namazy düşünip okymaklyk, Kurany düşünip okymaklyk. Şu üç zat musulmanyň gönezligi, şu üç zat jaýyna gelipde seň ýüregiňe jaýlaşdymy, sen günbe-gün musulman dogan parh edip başlaýaň otam. Parh edip başlaýarsyň. Ýa şu taýdan inşallah indi hem uzak gijeler geldi. Wagt goýaly öz musulmançylygymyza. La ilaha illallahu Muhammed Resulullah hakynda men 25 bölek gürrüňim bardyr. Aparatda-da bardyr, ýutubda-da kemçilik bolsa goý diýip aýdaýyn. Gulak asyň şony. Hudaý Tagala bize bir zerre ylym beripdir, düşüneýin şo näme diýipdiris biz şu La ilaha illallahu Muhammed Resulada biz näme diýipdiris. Namazy düşünip okymaklygyň hakynda 53 bölek meň gürrüňim bardyr. Şol ýutubda-da kamyl goý diýip aýdaryn. Aparatdaki kamyl bar, telegramda-da kamyl bar. Şol namazy düşünip okymaklyk. Namaza dukaň, namazy düşünip okymaklyk bir ulakam bir gönezlik, seň pikriňi, ruhuňy, aklyňy, imanyňy, duýgyňy günbe-gün şu goýlandyrýar. We Kurany düşünmeklik bilýäňmi? Kurany düşünmeklik. Ýa korona gelende nagadyr zatlar üýtgedi bilýäňmi? Salamlaşmalar üýtgedi, seple üýtgedi, talarlar üýtgedi, dans etýärler, tätil etdiler, oýun çykarýarlar, tätil etdiler, çörekhanada seple üýtgedi. Ha, baryşmaly gelişmeli üýtgedi. Ha, şoňa meňzeş bar ahym, salamlaşmaly üýtgedi. Näme üýtgetdi? Taýak bilen üýtgetdilem, ýok. Pyçak bilen üýtgetdilem, ýok. Tüpeň bilen üýtgetdilem, ýok. Näme üýtgetdiler? Pikrimiziň üstüne zähmet çekdiler. Duýgymyza şunuň zereri barlygyny düşündirdiler. Bir närsä gözümiň öňünde öldi, onda gördük. Ynandyk, gardaş bir göze görünmän duran zat bar. Şo göze görünmän duran zadyň hakynda habardar bolmasaň öldürip ýaty. Güldürjek däl. Doňduryp ýaty, çaşyrjak adamy. Näme korona? Indi şol imanyky. Allahy köp bila teşbih görünmeýär, la tudrikul absar, gözler Allany görübilmeýär, şo göze görünmeýän Allah jelle jelaluha iman dogurlamaklyk Kuran bilen. Şoňa sataşmaklyga iman dogurlamaklyk Kuran bilen musulman doganlar. Eger şu form bolsa, şonda bara hem adamzady musulman doganlar kän parh geljek ýa. Uzak gijeler bilýän wagt goýaýly. Şu açaýym geçipdir, boş geçipdir diýeýli. Dogry geçmäpdir diýeýli. Zähmet çekeýli. Şoň bereketine dünýe ahyreti abat bolar. Hudaý Taala bizden din diýende kömek isleýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar in tensurullah eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz ýensurkum Allah siziň kömekçiňiz boljak we ýusebbit akdamakum alyp barýan ýoluňyzda sizi gaýym saklajak diýýär Hudaý Taala. Haçan in tensurullah eger meni Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz diýipdir. Türkmen aga näme diýýär? Özüň gowy bolsa bolar, halk bilen näme işiň bar? Dünýe ýeke äpberip gidiljek. Hemme kişi bilip dur. Şuň üçin sögüşilýär, oklaşylýar, aýdyşylýar, kep çekilýär, işlenip bäkäle. Çekiç bilen bellenýär, kerpiç bilen bellenýär, taýak bilen kowalanylýar, çopan aga kowalaýar käwagtlar çolugyny. Wurulýar, ýenjilýär, kep eşdilýär, der dökülýär. Hawa, bil daňylýar, ukudan galynýar, miriz-de bolsa, hassa bolsa, dawa-dermansy gitýär. Nämeden çilim? Şe äpberip giljek dünýeden çilim bar ahym, şu suratynda. Musulman şu günki gün adyndan, abraýyndan, ukusyndan, ýadawlygyndan haýsy bir zady geçmäne teýýar, emma ol ebedi jenneti feudaba, Allatagalanyň rezaýaty oňa gezek galsa, aý, näme işiň bar-eý? Halk men näme gulak asýarlar meger. Gulak asýar men näme işim bar seniň? Hudaý Taala näme diýýär? In tensurullah Eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, gulak assa gulak asyn, gulak asmasa gulak asmasyn. Pygamberimiz Ebu Jähl gulak asmaýar diýip aýtman durmapdyr. Otbe gulak asmaýar diýip aýtman durmapdyr. In tensurullah Eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, ýüseb ýansurkum Allah kömekçiňiz boljak diýipdir. We ýusebbit akdamakum alyp barýan ýoluňyzda sizi gaýym saklajak diýýär musulman dogan. Onda şu taýda inşallah taala himmet edeýliň, hawa din diýanata elimizden gelýän kömegi edeýliň. Filistiniň hakynda, başga musulmanlaryň hakynda azyndan az dua edeýliň. Özümiz şahsan günäleri terk edeýliň. Fesatdan gaçaýlyň, göwrämizi çekeýliň. Düzelmekligiň ugruna düşeýliň, dua edeýliň ki biziň başymyzda-da ölüm bar, habar düşer palan kimse ötdi diýip, Çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar, dargajak bolsaň. Kim galdy soň? Ne at bar, ne abraý, ne şöhret, ne megam, ne mensep, ne riýasat, ne öý, ne ýurt, hiç zat, ne maşyn, hiç zat galjak däl. Şol ebedi dünýeden çilim zähmet çekmek musulman doganlar. Elimizden gelýän haýry Allah Tagalaň dinine etmeklik, Elinden gelýän haýry Hudaý Tagalaň diýanatyna kömekçi bolmaklyk. Şoň bereketine näme boljak musulman doganlarym? Dünýämiz abat boljak, ahyretimiz abat boljak. Äpberkiljek dünýe näme çekýär Ol ebedi baky dünýeýi feudeba, şoňa musulman doganlarym elinden gelýän aladamyzy etmeklik gerek. Aladamyzy etmeklik gerek. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, şu biziň hakymyzda aýdyljak-da. Çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar, dargajaklar bir gün. Hemmesi galjak. Agaç ata mindirseler, şu Salajan aýtýar. Biz-de bir gün şoňa saljaklar, mindirjekler. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler niçik geçer halyň seniň? Bu kafirlaryň hakynda doga edeýliň. Ýa Allah, hedaýet dogasyny edeýliň. Laýygy hedaýet dämi ýa Rabbi beýle düýp dürşegi bilen üz diýip doga edeýliň. Inşallah, umyt bar Hudaý Tagala ýamaşadan musulmançylygyň üstünligini bize kök etsin diýeli. Bize kök etsin ýamaşadan. Allah Tagala kabul etsin. Filistiniň hakynda gaty adam ýüregiň gynanýar. Haýf ki elden gelýän iş ýok ýani. Beýle şeýle ýok men habar almaýan nä, näpol gidip bolýar, näpol bolýar, näce bolýar. Ýöne haýyp ki bar ahym, elden gelip duran iş ýok. Ýogsam elden gelip duran bolsa musulman doganlaň gözläp durar ýagdaý ýok ýani. Gözläp durar ýagdaý. Hudaý Tagala ertir näme jogap bermeli? Elinden gelip duran zadyň hakynda bilýäň. Inşallah Taala himmet edeýliň. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Hop baraýyn indi soraglara. Bir musulman doganymyz men diýe tesadüf etdim diýe-de. Maşyn bilen çakyş. Maşynym diýe agdy diýe. Bir musulman dogan maşyny agypdyr. Maşyny agyp-da, bir näçe sany öz zenanasy-da bar, başga Familli bolmaly, oglanjyklarda bolmaly, otam şol maşyn aganda men diýýär birki nefer öldi diýýär. Otam ölende näme edilýär? Ölende hop indi ol tarafika barahym şu suratynda ölüpdir, ol hamana öliň eýesi razy bolar ýa hulasa şo suratynda diýet alar. Haýsy bir ýagdaý gatly hata bolupdyr-da. Gatly hata bolupdyr. Gürrüň muň üstünde däl. Bir adam maşyn sürüp barýar. Maşyn sürüp barýarka birden-de maşyn agym dönüp ol ýerde agýar. Muň içinde bir kemer ölýär. Otam şol rananda şo maşyn sürüp duran adam aýa şol ölen adamlaň gybalynda araza tutmalymy ýa tutmaly dälmi? Gürrüň biraz açyklap bereýin. Bir şu wagt baraky maşyn sürüp barýar, birden-de birini urýar, tarap öldürýär. Näme etmeli? Näme etmelisi belli. Ýa tarap bilen ýaraşar, ýa diýetini berer. Gysas aptady ýok. Gatly hata bolupdyr. Otam şu öldüren adam, wagty geçdi gatly hata bolýar, hata ýüzünden birini öldürýär. Şol adam bärki zatlardan başga iki aýda yzyn-yzyn arada tutmaklyk gerek ýaly. Ine hem 92-nji aýat, Sure-i Nisada, Femen lem yecid fesiyamu şehreyni mutetabi'ayn diýip Hudaý Taala iki aý yzyn-yzyn arada tutmaly diýipdir. Şoň oň öňünde başga bir gürrüň bar, keniz azat etmeli. Keniz-de ýok, keniz tapmadyk adam haýsy bir adam gatyl ýüzünden, hata ýüzünden öldürse, şoň mara hem ol belki oňşup diýet ýene bir zat bermesinden başga, şoň iki aýlap bar hem yzyn arada tutmaklygy gerek. Indi bu musulman dogan maşyn sürüp barýar, bu birine uran zady ýok. Düşündirip bilýärmi? Bu barýarka birden özi maşyn pençer bolupdyr, bir zat bolupdyr, agypdyr, içindäki ölüpdir. Şu suratynda-da aýa Şol sebäp bolan adam adamlaň ölmekligine şu maşyn sürüji ranendämiz aýa iki aý arada tutmalymy dykgat ediň oze jogap şi eger şol maşyn sürüji ranendämiz barýaka öz maşyn bilen oýnak edip ýene bir zat edip polisiýa gelipde bara hawa jenap ranende maşyn sürüji tagsyr sendemişdik sen şeýtdiň sen şeýdendeň şeýdendeň şeýle boldy diýip tagsyry ranendäň üstüne maşyn sürüjiň üstüne oklasala Hawa, ol indi dawa-derman aňry-bäri bir zadam berse berer, olar razy eder, ondan başga iki aý araza tutmaly. Elbetde, pulis aga, pulis diýse, ýok, gardaş, sende tagsyr ýok. Barýarmyşyn men pençer bolapdyr lestigi. Ýel çykaganam, patdyllakanam, ho, derä garşy git, Hudaý saklasyn. Muny ýalakda, fakat şol dawa-derman aňry-bäri boýnuna düşer. Ondan bärde-de iki aý araza tutmaly diýen gürrüň ýok musulman doganlar. Düşündirip bildim biz onda. Bir adam barýar, maşyny agýar, şu agmaklykda şu sürüp barýan adamyň tagsyry bolsa, şol dawa-derman aňrylar bir harç bolsa öz boýnuna, nämesi eder özüni, şerigat taýdan iki aý arada tutmaly, eger tagsyr şonda bolsa, eger tagsyr onda däl bolsa, birden-de bolapdyr bir zat, oňda ygtyýar däl bolsa, onda bu taýda näme, ýaňky iki aý arada tutmaklyk, ýagny ýok musulman dogan. Ýene musulman doganymyzyň soragy şi, gatylyň üstünde bu-da. Ne por, näçe porum gatyl bar diýipdir-da. Gatyl iki porum bolýar musulman doganlar. Meň tahkygyma görä, wallahu alem, gatyl iki porum bolýar. Bir gatly ämt bar, bir gatly hata bar. Gatly ämt diýen näme? Bilgeşýän birini öldürýär, bilýäňmi? Bilgeşýän birini öldürýär. Malyndan çürim, namysyndan çürim, haýsy bir zatdan çürim baryp ýamanlyk edip birini öldürse, oň hakynda 93-nji aýat Sure-i Nisada Allah Taala we men katele mu'minen muteammiden haýsy bir adam bir imanly adamy öldürse diýipdir. Muteammiden kastdan öldürýär, ýamanlyk edip öldürýär. Fe jezahu jehennem oň barjak jaýy jehennem näçe wagt haliden fiha hemişeki şo jehennemde boljak diýipdir. Wa gaziballahu aleý, Allanyň gazaby şol adama, wa la'anahu, Allah şony lagnet edipdir, wa a'adda lehu azaben azima, ol Allah Taala ulukan azap taýýarlapdyr. Ol bir adamdan çürinki başga bir imanly erkek adamy, başga bir imanly zenanany şo suratynda barahym Hudaý saklasyn öldürse ýagny. Bu bolýar gatly ämdiň gürrüňi. Bilgeşlän öldüripdir. Emma bir bolýar gatly hata bolýar. Hata bolanda ýaňky gürrüň gatly hata bolupdyr. O zady başga suratynda bar ahym ýaňky diýetini berip, ýa olar ýa razylaşarlar özleri, ýa diýetini berip razylaşarlar, ýa şoňa mezeş bar ahym haýsy bir suratynda bolsa sawuşarlar. Emma ýaňky ýaly iki aý yzlyn arada tutmaklyk gerek, ýagny yzlyn-yzlyn. Elbetde Eger bir adam gatly ämd etse, başga birini öldürse, oň hakynda üç däne höküm bar, şerigat boýunça ýa şol adam bagyşlanýar, tarap bagyşlap bilse, ýogsa-da diýet alynýar, ýogsam-da şol adamy gysas etmek bolýar. Arada men öz obamyzda-da ir wagtrak Allah gowy etsin, bolan zat, biriniň dädesini öldürdiler. Dädesini öldürilende, hop, näme etmeli, ha näme etmeli, ahyr bilen hulasa ol üstüne kän ýykylyp, beýdip şeýdip bar ahym, ýaňky dädesinden çynym diýet almaly boldy-da. Onsoň şoň görseň o barada, aý, dädesiniň ganyny içen, bilme ýene bir zat eden, bular dogry däl musulman doganlarym. Öz aklyňa görä bir zat diýmeli-de, şerigat ejaza beripdir. Allah gorysyn haýsy bir adam öldürilýär, Han şo turdan amt ýüzünden bilgeşlän öldürilýär, ýa hata ýüzünden öldürilýär, hawa, arada diýet alsaň, ol hiç bir keleksiz, rişwetsiz zatsyz, ol eneň süýdi ýaly halal, onda hiç bir, ýagny bir kynçylyk ýok, we şony Hudaý saklasyn şu suratynda bir teleke zatmyka diýip-de bu forum düşünmeli däl musulman doganlar. Ýene bir musulman doganymyz sorag soragly. Biri bar eken, bir türkmen agaň biri, ulamalar aslan äsgermeýär diýen. Ulamalar aslan äsgerenak diýen. Näme diýip aýtýar diýýär. Şu ahun mollaň aýtýanyny diýýän men bilýän diýip aýtýar diýýär. Şuly edafa zat aýdanak diýýär-de. Ahun molladan algyly, ahun molla äsgermesizlik. Aý bular şu meň aýtýan zatlamy aýtýar. Bulaň aýdanyna gulak asyp bermän diýip aýtýar diýýär-de. Şul adama näme diýmeli diýipdir. Bu musulman dogan soragy şu. Täze tarap namaz okaýar diýýär. Şoňa näme diýmeli diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarymyza. Pygamberimiz pygamber bolup şeý diýipdir bolýar. Kun alimen. Ýa alym bol diýipdir. Git oky, alym bol diýipdir. Ew mutaallimen. Ýa öwrenýän bol diýipdir. Kun alimen ýagny öwretýän bol diýip aýtdy. Başda gitýäň öwrenýäň, öwrenipdirin da seni. Kun alimen. Alym bol, öwretýän bol diýip aýtdygy. Ew mutaallimen, ýa öwrenýän bol diýipdir. Ew mustemian, ýa şolaň aýtýanlaryna gulak asýan bol diýipdir. Ew muhibben, ýa şu ähli elmi, din-diýanatda dogry ýöretmek ulamalary gawurýan bol diýipdir. Ve la tekunel hamise, bäşinji jemaatdan bolma, heläk bolarsyň diýipdir Pygamberimiz aleyhissalam. Näçe boldy? Onda bäş bölek boldy. Alym boldy, öwretýän. Mutaallim boldy, baryp molla bolup öwrenýän. Ew mustamian, ýa şuny ýaly gürrüňini eşidýän. Ew muhibben, ýa gawurýan şu ähli hakyň ulamalaryny. Ve la tekunel hamise, bäşinji jamaata girseň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, heläk bolarsyň diýýär. Onda şu taýda mun ýaly Hudaý saklasyn mana hem bir başbozarlyk etmeklik musulmançylykda we bir beter teleke gylyk, bu zatlardan gaty toba etmeklik gerek musulman doganlar. Hop. Bu tada ýene bir sorag şi, agşam namazyň wagty haçan çenli diýipdirler-de. Indi bolsa ertir namazyň wagty belli, gün dogýança. Ýani günüň wagt dogmasy çet-jady görünmezden öňçäden sagatlar ýüzden belli-de şu wagt. Daň atýar tä gün batýança wagty belli. Ertir namazyň wagty şu. Şonda hem mana bir minut, bir daýga, ýarym minut diýen namazyňy okaýyp bolan boldugy. Öýle namazyň wagty haçana çenli? Ikindiň wagty gelýänçä. Ikindiň haçana çenli? Agşam wagty gelýänçä, ýagny gün batýança. Agşam namazyň wagty näçe? Ýassyň wagty çenli. Ýassy namazy çenli? Ta daň atýança. Elbetde ştada agşam namazyň wagty gün batandan 40 minut, 40 daýygada çenli sen namazyň okasaň kerahatsyz, hiç bir ýalňyşsyz, kemçiliksiz sen namazyň bitdigi. Gün batandan agşam namazy gün batýar, ta 40 minut, 40 daýyga çenli sen agşam namazyny okyp bolsaň, seň namazyň kerahiýetsiz, kemçiliksiz, kutahysyz seň namazyň galan boldugy. Emma eger ýatsy namazyň wagty bar diýip da, ýatsy namazyna girmeden öňünçä, ondan aňyrda näme? Ondan aňyrda kerahiýeti bar, ta ýatsyň wagty gelýänçä ejazamyz bar, elbetde namazymyz näme bolýar? Şol kerahiýet bilen Kemçilik bilen şu suratynda biziň namazymyzyň wagty şu suratynda namazymyz bitdigi bolýar elbetde biziň ştada olakan bir ýalňyşlyga giremize sebäp bolýar. Oşa suratynda ýaňky ikindi namazda şeýle ikindi namazyň wagty belli ki öýlän wagty girdi başda ikindi wagty girdimi ta gün batýança Emma gün batmazdan azyndan az 18 minut, 20 diýeli-de bar, 18 minut ýa 20 minut şondan bärde okyp bolsaň, sen kerahiýetsyz, mekruhçylyksyz, dogry suratda namaz ýerine ýetiren adam. Emma ondan aňryk ol gün indi gyzaryp ugratdy aňryk. Ondan aňryk kerahiýeti bar, mekruhçylygy bar, biziň namazymyzyň arasyn olakan bir kemçilik getirýän zat, şo taýdan oňa şo suratynda ýolňaşmanjak, o zatlara ýakynlaşmanjak şodan hereket etmek gerek. Ýassy namazda şeýle. Ýassy namazda gawsyja ýassy çekilip yz ýanyna okymaklyk. Ondan soram gijäni üç bölsek-de üç bölsek, awalky bölegini okymaklyk gowy. Ikilenji bölekde ejaza bar. Uzursyz, ýadaw hiç zat däl. Uzursyz ahyrky gijäň böleginde goýmaklyk näme, oň kerahiýeti bar elbetde hä, üç rekat witr wajyp, ýassy namazdan näde, başga namaz ol, ony o-o ahyra goýsaň gowy. Käwagt adamlar niýet edýärler, men niýet kylyp okaýaryn, ýassy namazyň üç rekat witr wajyp namazyny ýalňyşy. Üç rekat witr wajyp ýassy namazdan nä? Ol özi aýratyn bir namaz. Onuň şu taýdan gürrüň çaşdyrmaýyn. Asyl sorag şu, agşam namazyň wagty gün batandan soňram ta 40 minuta çenli kerahiýetsiz zatsyz bolýar. Elbetde, ahyr wagt haçana çenli? Ýassy namazyň wagty girýänçä elbetde, onda kerahiýet bar, kemçilik bar, ol işi etmeli däl musulman doganlar. Ýene bir agyrrak sorag, başardygym ony açyklap bereýin. Bir tereke edilipdir, ene ölüpdir, ata ölüpdir, her kim ölüpdir, tereke edilipdir. Tereke girini, tereke alýan adamlar bar, miras alýan adamlar bar. Muň haýsy birden birisi E şu dogan gardaşlara zatlardan muny men geçdim berdim size diýipdir-de. Bermekligi-de ýöne berdim diýmek-de däl diýýär. Hat bilen ýazyp berdi diýýär. Men şeýle-şeýle eneme, atama, doganyma kime geçse geçipdir, men geçdim diýipdir. Emma diýýär, az wagtdan soňram diýýär, Ýamaşjadan şol öz ýazan zadyny men kabul etmeýän, men aljak diýip diýýär, Ýamaşjadan orta çöküp diýýär, şo suratynda diýýär, sesini galdyrdy. Ahun aga-da diýýär, şoňa aýby ýok diýip diýýär, berdi şoňa diýýär-de. Şahyna şerigat näme diýýär? Dykgat ediň musulman doganlarym we däl. Awala şerigat boýunça miras pöleşmeli bolsak, kitap belli edipdir kimiň haky nä mygdar nä porum, şu bagyşlamaklyk diýilýän zat berenden soňram bolmaly. Ýagny ýerden, ýurtdan, maldan, mülkden, puldan haýsy bir zat bolsun, heniz paýlanmaka, zat edilmäkä oturan ýerinden biri men geçdim diýse, hä, geçdigi bolýar ki. Geçdigi bolýar, onda gürrüň ýok. Emma asyl geçmeklik haçan bolýar? Eline gelsin, ondan soňram geçsin. Ýöne bir adam geçmeli-de bolsa bar, aýtjak bolýanym, gürrüň salmar ýaly erteki gün şoň himmat suratynda tekmilje bölüp beriň, ine seňki diýsin, geçjekmiň indi, bar kime geçjek bolsaň geç diýip aýtmaly. Asyl dogrusy şu ýagny. Emma bir adam indi hulasa her bir suratynda muňa seň hakyň şu diýipdirler, hemmesiniňki belli edipdirler, bu-da men geçdim diýip aýdypdyr. Bu diýleni hem ýazyp-da beripdir. Geçen zadyňy Çe mirasda bolsun, çe başga bir suratynda bolsun, muňa hebe diýilýärdi, hebe. Bagyşlanypdyrmy, haýsy bir zat bolsun, geýim bolsun, selle bolsun, don bolsun, haýsy bir zat bolsun, sen birine bir zat hebe edipdirsiň, mirasdan hebe edipdirsiň, geçen zadyňy öwrüp almaklyk jemhur ulama haram diýýärler. Ähli sünnet hanefi mezhepde-de haram diýen ulamalar-da bar, mekruh tährimi haramyň hökmüne diýen ulamalar-da bar. Syrahatdan Reddül Muhtarda gelýär, hawa, Bagyşlaň Tekmili Fetihul hemde gelýär, Mufti Taky Hafizahullahyň öz kitabynda Er-ruju fil hibe haramun diýipdir. Hebe edipdiň, bagyşlapdyň, tamam bolupdyr da, indi ýazyp-da beripdiriň indi, öwürläp aljak diýmeklik haram diýýär. Oşda-da Mebsut Saraksy rahmetullahi aleyhinde kitabynda, Hanefi mezhebi muteber kitaplarynda ruju etmeklik, ýagny bagyşlaňdan soňra ýa bolmasa men aljak diýmeklik şu barlyk suratynda Hudaý saklasyn, biziň ulamalarymyzdan açyk şuňa haram diýenler bar, gaty mundan göwräni çekmeklik gerek ýagny. Onsoň bi haram diýmekligiň-de hem töri aňyrsynda turarlar biziň ulamalarymyz öz jübsünde fetwa beren zady ýok. Syrahatan hadysda gelýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem leýse leýse lena meselus su diýýär. Biziň ummatymyza, ummaty Muhammet sallallahu aleyhi ve selleme teleki mesal, teleki meňzeşmeklik, meňzetmeklik ýaraşmaýar diýipdir. Ýöne bir bir diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, El-aidu fi hibetihi. Haýsy bir adam eke birine bir zat beripdir, ýazyp beripdir ýa ýazman beripdir, şo ýamaşjany şony öwürläp aljak diýmekligi kel kelbi ýaudu fi haýhi diýipdir. Eýni bilan size Hudaý saklasyn bagyşlap olyň, eýni bir it bolar, asgyryp asgyryp baryp gusar, şu öz gusugyny ýamaşjadan iýen ýalak diýipdir Hudaý saklasyn ýaly. Bir adam birine bir zat berýä, ony şony öwürläp aljak bolsa, şo suratynda şol ullakan günäkärçilik. Hazreti Omar razyýallahu anhu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Ýa ibnel Hattab, la ta'ud fi sadakatik. Ew kema kale aleyhissalatu Eý Omar, sen öz beren sadakaňy öwürip diýipdir, alma diýipdir. Şu zatdan aýtjak bolýanym, bu zatlaryň hakynda gaty göwrämi çekmek isleýän. Dykgat ediň öde, hebäni birini bire bagyşlaňda ýedi suratynda asyl alyp bolmaýar. Dykgat ediň şu gürrüňe öde. Sen birini bire bagyşlap dursuň-da, Şuny ýedi suratynda asyl alyp bolmaýar. Awalkysy näme? Hamana, biri maňa ýer beripdir, atam bolsun, enem bolsun, doganym bolsun, keseki bolsun, maňa ýer berdim, hawa, ýer berenden soň welä, indi şu öwürläp aljak bolýan, men eger şu ýeri artdyran bolsam, gamşy, diwary, bir zady, Bir daşy men şuňa tikipdim daş töweregine. Ştada şa aljak bolsa ýene gyzabat taýdan başarmaýar. Dykgat ediň gürrüň aýdan bolsa açyk ýagny diýanat taýdan gyzabat taýdan gürrüň parh edýär. Diýanat taýdan hä berdiňmi tamam boldy indi sen. Öwürläp almaklyk da gülden ýagşy şerigatyň aýdan zatlaryny aýtdym. Aslen dogry däl. Elbetde gyzabata barsa, baş buzarlyga salsa tarap. Hawa. Hudaýdan gorkman mana hawa dätgäçilige barsa, Döwlet aga barsa, wagtyky bir birine bir beripdir dämi, şondan öwrüp şony aljak bolsa, maňa biri ýer beripdir, maşyn beripdir ýa bir zat beripdir. Men şo maşyny harç edipdirin, borç edipdirin, ýerini artdyrypdyryn, diwar çekipdirin, bir zat etdim, öwürläp alyp başarmaýar. Bu bir mury. Ikilenji näme? Saňa beren adam ölüpdir. Dogan-gardaş aljak diýýär, başarmaýar. Alan bereni soň tamam bolýar. Üçlenjiden, saňa bir bir zat beripdir, sen ony satyp başga bir öwez edipdirsiň gürrüňi. O saňa ýer beripdir, sen o ýeri satyp öý edipdirsiň. O saňa öý beripdir, sen öýi satyp barýarsyň, şondan tejaret edip gepýärsiň. Öwürläp aljak bolsa başarylmaýar. Dördünjiden, berilen zat küle mülkünden çykypdyr ýagny. Saňa beripdir, iýipdirin, sowupdyryn, tamam bolupdyr-da. Indi öwürläp maňa ber diýemler, gyzawata-da barsa, Aslan dogry däl musulmanda dogry ýöne edilmeýär. Bäşinjiden bar ahmiýaňky är heleýlik arada bolsa. Hamana adamsy heleýine bir zat berýär. Heleý adamsyna bir zat berdimi digi ony hem öwürläp alyp başarmaýar. Meger ki özi razy bolsa hem şony aýra bir gürrüň ýöne. Altynjy näme? Mähremiýet bar. Dogan gardaşlyk bar ortada. Nesep bada, şu suratynda-da, al, men aňa doganyma bir zat berýän. Aýal dogan, erkek dogan fark etmeýär. Öwürläp aljak bolsam, başarmaýan. Gyzabata-da barsa başarmaýan ýöne. We ýedinji näme? Heläk bolsa diýýär-de. Heläk bolýar. Bir günde aradan gidipdir. Şu suratynda bar ahym. O-da öwürläp aljak bolsaň, başarmaýarsyň. Elbetde, arada ýene bir dawa bar, ony-da aýtyp bereýin. Bir adam hamana ýeri bar. Ýatan ýermişdik-da. Açyk aýdaly. Bir adam bir ýatan ýeri abat etýär. Ýa bir ýer bar dawaly. Oň palany muny ekip ýa palança ýyl bäri. Soňram bir wagt şu oglan uşagy bir zady şo ýer dädemki kakamyňky diýip aljak bolsa şu aradan 36 ýyl geçen bolsa gyzawata-da barsaň gazyýa-da barsaň seň hak sen bilende bolsa sada bar ahym şony öwürläp alyp bolmaýar ýöne. Düşündirip bilýäňmi? O-da bir dawaly ýer bar. Ol hulasa palany ekip gezipýär. Sen-de bir tane paýhasly gezipýäň, wagt ýetýär. Arada şo 36 ýyldan bärde sen hakym bar diýip, şoňa garşy mara ilerläp, Döwlet agadyr, ahun molladyr, hakyňy aljak bolsaň, sorajak bolsaň başarýarsyň. Elbetde ondan aňryk geçse, onda o suratdan bar hem gyzawata-da barsa, datýa-da barsa, Döwlet aga-da barsa, şerigata görä geçjek bolsa bar hem şu durunda başarmaýar almaklygy. Elbetde bir zat bar ýöne. 36 ýyldan soňram gelipdi biri ýerine şo suratynda bar ahym eýe boljak bolupdyr. Indi şerigat dagy 36 ýyl geçipdir indi seňki dä diýeni bilende ol awwalky alan adam ony dogry ýüzünden şoňky bolmasa şerigat ýüzünden şoňky bolmasa oňada halal boldugy dä ertir kyýamat onuň hakyny alar. Ýöne bu taýda üçin dawa bolupdy şo dawa görä baram suratynda höküm baram kesip berilýär musulman doganlar. Ýene bir murat bar ony aýdyp bereýin wede. Indi 36 ýyl diýdik-dä, bilýäňmi? 36 ýyldan bärde dawalaşsa, başarýar diýdik-dä. Indi bir oglunyň haky bar, bir gyzyň haky bar, bir enäň haky bar. Şu oglan däli bolup gezip ýör. Şu gyz, şonuň bar ahym, bir kellesi dogry däl. Ýa hamana hakly adam başga bir ýerde gezip ýör. O hem mana o 36 ýyl geçenden soňram şu gelipdir-da indi. Şu tada owal dälligini, hä sen şo wagtdan bäri ýok, hesap etmeli diýen gürrüň ýok. Akyl jaýyna gelenden soňram, ol adam öwrüp gelenden soňram, huşy jaýyna gelenden soňram 36 ýyl geçmeli. O näçe ýyl owal geçipdir, ol-a hesap edilmeýär. Inşallah köp düşündirip başarandyryn-da, şeýle dälmi? Bir-de säýe edeýliň gürrüňlemizde. Käwagtda bolýar-da, birine bir gürrüň berip dur, o tarap zol düşündiňmi diýýär-de. Düşündiňmi diýmeklik bir forum-da, bilýäňmi? Bir sen, sen düşümsiz diýen ýaly bir forum. Düşündiňmi diýme, ussat bol, her kim bol. Düşündirip bildimmi diý. Ýagny kemçilik menden. Siz düşünýärsiňiz, kemçilik kimden? Kemçilik menden diýip keplemeli. Hawa. Düşünip, düşündirip bildimmi diýmeli. Bir-de säý ediň muňa kepläňizde, oňa-muňa dessur bir keplemäň. Şeýt, beýt, beýt, şeýt. Seniň patyşa däl ahym. Has ussat şägirtleriň arasynda şuny gaty, men käwagtda ýüregim ynjyýan ýeri bar dogrusy. Oradan şägirt habary ýok. Şuňa aýtma-da gyz muny. Aman Allahym şeýt, aman Allahym beýt. Häliki biz ussat bolup şo şägirtlere şeýtseň menä gowy görýän, beýtseň gowy görýän, meň maslahatym şeýle diýende, o görseň şägirt bolup bar saňa beýt şeýt diýmesi bar bilýäň gaty ýüregiňi ynjytýan zatlar şu zatlar. Şu zatlara gaty habardar bolmak gerek musulman doganlar. Hop. Ýene bir soraga baraýyn. Bu taýda elbetde etekde-de bir sorag sorapdyrlar munda bir göreýli. Näme sorapdyrlar göräýin nälekem. Tada musulman doganymyz sorag sorapdyr. Jahady Filistine gitmeklige fetwa, fetwa gerek ýa musulmana fetwasy berigloň. Menden fetwa isleýän bolsaň Filistinde ýehudileň aleýhine gyýam etmeklik eliňden gelýän etmek ýa başda gürrüň berdim a ola bize farzy aýn ahym. Ýöne sen kişi näme aşmaly. Näce aşmaly. Kimiň perçemiň aşagynda uruşmaly. Düşündip bilýäňmi aýtýan zadymy? Hemişe syralap başyňy yslap eşek çykyp gitseň bi tertipde dogry bolmaz. Her zadyň öz tertibi bar. Ha, onuň bir fetwasynda gürrüň ýok hiç bir. Sada musulman dogan, bu soragda şoňa degişli sorag. Hawa bi Filistiniň hakynda hiç bir zatdan çekilmeli däl. Elinden gelýän etmeklik gerek musulman dogan. Tada musulman doganymyzyň bir soragy şu. Aýakýola gitýäň, peşew etýäň diýipdir-da. Onsoň şu peşew edeňde şony desmal bar, desmal. Desmal kagyzy diýilýär biziň dilimizde. Akja desmallar bolýar. El ýakyp durma süräň başynda. Şu desmal bilen şol peşewiň gurtmaklyk toprak peýdalanmapdyr. Daşda peýdalanmapdyr. Barmyşdyk peýdalanmapdyr, ýokmyşdyk asyl. Aý şu suratynda şo peşew jaýyňy desmal bilen arassalasaň, sykyp-sykyp çykardyň içindäki zat galmady, boldumy boldy hawa. Öwläp ýuwmaklyk edep-da, ýuwsaň edep, ýuwmanyň bilen günäkär çykýar. Elbetde, bir zat bar, adam bir adam tezek etse, tezek edende içi gaty bolsa bilýäň, gadym hamana gumalak ýalak bir zat bolsa, käräk narypdyr, bir zat edipdir, bir başagaýlyga barypdyr, gatypdyr içi. Hop, onda hem mana surata tezek bilen daş bilen bolsa, Zat ýok bolsa onda aýyp ýok. Bolýan zat. Elbetde içiň ýumşak bolsa ýuwmaklyk wajypdyr. Şuny dykgat ediň bolýamy? Içiň ýumşak bolýar hakga aýt emma ondan ýaýraýar-da. Şo suratynda aýak ýolda gerekli ki biz içimiz bilen arasy suratynda ýaňky ýuwunmaklyk gerek ýani. Ýuwunmaklyk gerek. Öňde bir kepe aýdasym gelenok. Allah gorysyn. Musulmançylykda ýuwunmaklyk bar-da bilýäňmi? Musulmançylykda ýuwunmaklyk bar. Ol öňde bir samsyň biri aý nädip gezip ýörsiň muny aş atjak ýalak diýipdir diýýär-de. Zol-a ýuwunyp gezip ýörseň diýipdir diýýär-de. O dil ýüwrüň-de biri bir zat diýipdir, biz aş atamzak bal atýas diýipdir diýýär-de. Onuň keplem etýär şeý diýende. Bary bir samsyklap bir kep kepleşek bolup durmaly däl. Ha? Şerigat gabyr azabyň Pygamberimiz şol ýuwunmasyzlykdan diýipdir. Peşew zadyňa habardar bolmasyzlykdan diýipdir, kepini dogurlaýyn. Hawa. Peşew, tezek, aýak-gola gideňde, şu peşew zady do arassalamazlykdan gabyr azap başa gelýär diýipdir Pygamber alaýhyssalam. Oşa dogratanda gara bir ýöne bir bir kep aýdanda gara şol gülüşjek bolup bir zat etjek bolup bir kep aýtjak bolup başa aýak bolup durmaly däl ki muňa şerigat diýilýär. Şerigat bolsa haýsy bir zat oýnak tutsaň Hudaý saklasyn adamda küllen dinden çykarýar ýöne. Oň şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek ýöne. Hop. Tada Bir sorag bar diýip geligili ýöne maňa görnen akgynyny tapda. Hawa, göreýin. Sagadymyz da 9-a 10 bar biziň sagadymyzdan. Näme eken? Hawa. Dändan ekenle paçy. Sorag. Sorag şuňsy ne? Ke kelle başa garasalynýar. Onuň dişi bar da bilýän dişi. Şu dişini aýyrmaklyk şerigat taýdan oň bir meň bir gören ýerim ýok ki palan zat diýip. Bu bir halaljak zat da bir. Ýöne hop adamçylykda işdäň çekmäni bir zat etmäni bolasa helesaň garalypdyr zat edipdir göge otypdyr da reňk alypdyr aýyrmaklyk gawda. Aýyrmaklyk gawy bir kyn zat da däl aýyrmaklyk çekiç bilen baraňyň tyňkyladaky ammarda sen gopan akamjykda zyňk goýberme şu suratynda. Onda hiç bir aýyp da ýok musulman doganym ýöne goýsada biri goýupdyr onda bir Şerigat taýdan wallahi alem men hiç bir şu wagta çenli aýyp irat bar diýip onda göremak ýani. Onda hiç bir irat ýok ýani haýgatynda. Şon şu wagt mal garaň özünden goýundan zatdan ýedi zat haram diýilýärdi şondan iýmeklikden ýedi zat haram biri şol zekeriniň alaty tenasulynyň jinsi gatnaşyk etýäniň etegindäki sallanyp duran zatlar şo peşew jaýy Telek jaý şu zatlar, ödi bar, ýedi zat da bar hemmesi ýadyma düşenak şu wagt, şu damak ganyň özi, hawa, şola näme, şola külli musulman doganlam haram ýani. Oň şu haramlaryň içinde bar ahym, şoň dişi palan diýip hiç o jüre gürrüň kitapda men şoň üçin göremak dogrusy wallahi alem, onda bir görnüp durşy hiç bir irat ýok ýani. Bu tada. Ýene bir sorag şi, bir musulman dogan diýýär, men taksiýa mindim diýýär. On pul bermek boldum diýýär, awryk pulum ýokmuşdyk diýýär-de. Bölek pul ýokdy diýýär ýanymda. Onsoň ol taksiçi-de diýip diýýär, men telefon nomerymy ata diýip diýýär. E, biziň aramyzda karta goýulýar, banki karta. Elbetde o tada şonuň telefon nomeryny habarda asylýan bolmaly. Telefon nomerymy ata diýipdir, kartyma goýýar diýip aýtdyňda, soram men şony ýitirdim diýýär-de. Maşyna münüpdir, kireý berjek bolupdyr, awnyk pul ýok, bölek pul ýok, nälekem nomeryny beripdir, şuňa ataga diýipdir. Men şony ýitirdim, men näme edeýin diýipdir ony. Muňda ýoly şy. Awala şo bendäni hop belli da, her kim bir ýoldan gitýär, gelýär, gitýär, gelýär, umuman şo ýolda işleýärler. Başarsaňa tapmaň ugra düşmeli bir muddat. Tapyp bilmeseň-de, şo bendäň haýryna haky näçe bolsa sadaka berersiň, garyplara, şo bendäň haýryna diýip. Geljekde ol adamy görseň, sataş, sataşmagyňa sataşmadym-da, sawuldy. Sataşsaň, palan näde sen, hawa, şo hakyň boýnuma galdy, men-de seň barahym ýaňky kartyň zadyň barahym nomeryňy ýitirdim, men-de garyp-gasar seň haýryňa sadaka berdim. Bolýa agyl, bar Alla ýaryň bolsun diýsem, boldy. Onda ýok gardaş sadakaň özüňki bolsun diýse, meň pulum ber diýse puluny berersiň, sadakasy kimiňki bolýar sadaky, sadaka ýaňky bar şu suratynda ýaňky özüňki bolýar diýýän, sen özüň sadaka beren adam bolýarsyň. Hop, tak ýene bir sorag bar göreýin, bir zat geldi. Kökezmän oýnasak-da gelip-de aýryldy ol. Hawa. Nähili geldi? Hop. Tada ýaňky soraga meňzeş bir sorag. Bir musulmanyň bir musulman bilimsizlik ýüzünden zat hakyny iýipdir, her suratynda. Nebsiň ugruna gidipdir, şeýtanyň ugruna gidipdir, bilmeýänmişdik, ýamanlyk edipdir. Wah, sen biriniň hakyny iýipdirsiň. Indi toba gelipdir tarap. Şoň hakyny näpürüm ödemeli diýýär-de. Hakyny ödemekniň ýollary muhtelef da. Hulasa sen şoň hakyny bermeli. Hakyny-da şu günüň gyýmatyna bermeli. Hamana diýeli, şol gün sen şoň bir goýnuny alypdyrsyň, sygyryny alypdyrsyň, haýsy bir zadyny alypdyrsyň, şol gün hamana bäşmişdik gyýmaty. Bu günki gün 35 bolugly. Şu günki gün şo bendäň hakyny ödejek bolýaň, nämäni bermeli? Şu otuz bäşi bermeli. O bäşi bermeli-le. Sygyr o wagt bir million bolsa, bu wagt indi palança million bolar. Şu günüň gyýmatyny, hulasa şoň nomer kartyna, karta bankasyna, nomer telefonyna, ki başga daşary ýurtda şo barmak bolmaly. Haýsy bir suratynda şoň hakyny aşyrmaly-da. Dostunyň üstünden, ýarynyň üstünden. Hulasa, haýsy bir kişi şeýle, şeýle falan ýesine bir bergisi barmyşdyk. Kim aýdyp berme adyň diý. Ýa bolmasa dawa dörederler. Haýsy bir suratynda şo suratynda Şoň hakyny ödemeklik gerek. Şo biziň özümizde bolýan zatdyr. Bize bolýar hamana biz dost-ogullar bolýar, şägirtler bolýar, töwerekde hamana çörek, çörek alýas-da biz. Zähmet çekýärler, çörek alýarlar. Ozal indi sen şoň puluny berjek bolýarsyň, alanak. Ussatlyk, şägirtlik diýip, sen nomer kartyňy ber, alanak. Şonda biz näme, biz oň ýol oýnaýas. Biz oň dostuna deň bolýas, gardaş şoň nomer kartyny ber. Näme diýip, şony şi eginbaşdan Dünýäni kowalamaly däden. Ola ussadym diýip, tagsyryym diýip, ola şu alyp berýäniň özi bize boljak olakan zat. Bilýäňmi? Hemin kemeşi diýersiň başynda sen çörek tepde duramak. Olakan maňa şoň özi kömek, şo sogabynyň özi boljak. Oňa munda otanyp pulunyň palança ondan din egin-başdan iýmeklik Hudaý saklasyn, bu gaty bir ýigrenmeli zat ýaly Hudaý saklasyn. Şo käwagtlarda bolýar-da maşyna münýäň zat etýäň onsoň Maşyna münende men nesihatym ahun molla şi ýa parh etmeýä din ugurda gürrüň berjek bolýarsyňmy arada malyň gürrüň bar kireý bermeli mynasyp dünýäň gürrüň bar öňçe dünýe gürrüň ber hakyny ber kireýini ber osaň hudaýdan pygambardan agza o ahyrda hudaý pygambardan agzaň o näme o şondan şirin agzaýamyka diýýä da çig süýdemen da türk türkmen bir zat çig süýdemen ynsan çig süýdemipdir Derrew ýüregine çig gitýär dagyň. O gynasakda seždeden saklanan dünýäň kowlap ýörenler-de bar. Ha, bu-da şolardan bolmaly diýip seň gürrüňe üns bermeýär. O meň maslahatym şi, eger din gürrüňini berip, din suratynda, din eginbaşda gezip-de, diýanata zähmet çekip beren bolsaň, başga kişä hak bermeli bolsaňyz, kemeltmän kän beriň. Ki Pygamber Hudaý owala kasam içipdir, mal bermek bilen azalmaýar diýipdir, Hudaý üçin berlen mal. O birde biz görelde bolmaklyk gerek, şu suratynda olgu bolmaklygymyz gerek musulman doganlar. Hop, ýene bir sorag bar bolýady. Köketýämi? Näme ekeni? Tada musulman doganymyzyň bir eden soragy şi, sen hemme mesailiňde şu soraglara jogap berýäs başardygymyzdan. Bilýän zadyny bilýäs diýýäs, bilmeýän zadyny bilemzok diýýäs. Haýsy bir zady bilýäs diýip gürrüň berip durmyz, ol ýalňyşam bolsak-da, onda aýtýas, çekinmeýäs. Sorag şu diýipdir ki, sen hemme mesailiňde Henefi mezhepden gözleýäňmi ýa başga mezhepden gözleýäňmi diýipdir. Ýok, musulman dogan, bir mezhepde durmaklyk wajyp, men soraglarymy mezhebe degişikli gürrüň bolsa, Biz mezhepden gözleýäris. Emma imanyň gürrüňi, ahlagyň gürrüňi, haramymellälik gürrüň, bular mezhebiň gürrüňi däl, bular yslamyň gürrüňi. Mezhep diýende ijtihadi mesailler bar-da, dähreti näme pozýar, gusul näme pozýar, ol palan zat palan jemi, şu täze ýeni jedid mesailler bar, mezhebiň gürrüňi şoň üstüne. Ýogsam dört mezhep ähli sünnet agydada bir, oňa gürrüň ýok. Imanda bir, duýguda bir, towhidde bir. Hiç bir arada yhtylaf ýok. Hä men henefi men diýip beren mezhebe görä bolmasa ol aýry bir gürrüň. Sözümi çaşyrmaýyn hawa biz başgaki mezhepden istidlal etmeýäs. Mezhebe degişlikli gürrüňi biz diňe henefi mezhepden gözleýäs. Çünki mezhepden çykmaklyga biziň hakymyz ýok ýagny. O sekizinji asyrda-da sekizinji garynda dagy ulamalaşyň bir wajyby intizamy diýilýär-de, gorymadan çyn din-diýanaty bir mezhepden çykmaly däl diýipdirler. Soň o mezhepden o mezhebe bökseň näme bolýar? Ol nebsiň ugruna gidip düşse suratynda adamzadyň gaty diýanatynyň gowşamaklygyna sebäp bolýar. Ýene bir göreýin. Ýene bir sorag bar ýalak bolýar. Hawa, bu wagt meň öňümde dogry Kuran-da ýok, bagyşla men birden miman otyryn bolýar. Sen bu günde muny soradyň, Sure Esradan dördünji aýat diýipdirin, bagyşla. Inşallah ony Allah Taala nesip etsin ýene-de indiki jelsä galýar. Şo men bir gezek men miman bilen otyryn. Tada öňde Kuran zat-da ýok, şu suratynda inşallah Allah Taala nesip etse indiki jelsä galýar. Hop, musulman doganlarym, bir gije boldy desek boljak. Bir sagadymyz hem dolup bardy. Bir göreýin, ýene bir sorag gelen ýalak görünýärmi? Näme ekenem? Jazakumullah haýran. Ýüzüň ak bolsun. Hop, musulman doganlarym, bolýar. Allah Taala kabul etsin. Filistin halkyna doga edeýliň. Elimizden gelýän haýry edeýliň. Eý besa şerri beren gizet Huda ki haýry maderem başat. Ne gadar zatlar bolýar, şer. Şonda haýyr goýupdyr Hudaý Taala. Wa asa en tekrahu şeý'a. Kuranda gelýär. Çebesa zatlar diýip, siz ýokuş görýärsiňiz. Wa huwa haýrul lekum. Hany köşede haýyr diýýär Hudaý Taala. Bu da görünip duran haýyr ummat, ummat bolup oýanogly. Ummat bolup pikir etmeklik, külli ummata pikir etmeklik, külli ummata haýyrhah bolmaklyk, bir ummat bolup bir-biriňe muhabbet etmeklik bilýäň, şular gaty bir aradan ýitip giden zat gynansam. Elbetde bu zatlar muňa delil däl ki aradaky bedgatlar biz aýtmaýly. Ýok musulman dogan bu-da bir wezipe-da. Ummata ummat edip saklamaklyk gerek-da. Ummaty ters zatlardan göwrämizi çekip-de olary açyklap durşuna düşündirmeklik gerek. Bir göreýin ýene bir sorag beripdir musulman dogan boş gitmesin bolsa. Ha. Haw jezakumullah. Haw musulman doganlarym bolýa heniz. Iltimas dua maňa doga ediň Hudaý Taala. Soňuňyza iman etsin jezakumullah. Assalamu aleykum we rahmetullah.